Paytahtymyzda geçiriljek sport jemgyýetçilerine gadaklanýan halkara futbol duşugy türkmen türgenleriniň ýokary netijeleri gazanmagy bilen goşýar. Jiu-jitsu boýunça Italiýada tamamlanan halkara ýaraşynda türkmen ýaşlary üstünlikle çykyş etdiler. Türgenlerimiz ören çekeleşikli geçen ýarışda 18 medali gazanmak başardylar. Olaryň 7-si altyn, 6-sy kümüş, 5-si bolsa bronz medallardyr. Çekeleşikli tutuşuklar türgenleriň halkara ýaraşyna ýokary taýýarlykly gelenliklerini görkezdi. Türgenleriň maksady okunlygy, tutuşuklaryň her birine öz boşly bedeg berdi. Ýeňşe bolan ihlas türgenleriň iňçe tilsimlerine aýdyň ýüze çykdy. Jiu-jitsu Japon başabaş tutuşugynyň görnüşidir. Sportyň bu görnüşi sewiş sunatlarynyň iň gowy tilsimlerini özüne jemleýär. Jiu-jitsunyň esasy uğry, garşydaşyň güýjüni peýdalanyp, onuň hüjümini durly emeller arkaly ýzyna gaýtarmakdyr. Jiu-jitsu ýumşaklyk sunugaty ýa-da çeýe sunugat diýmek aňladýar. Başa-baş degişiň bu sunugaty bilen meşgullanmak adamda edermenlik sypatlaryny kemale getirýär we sawralygy, hormat goýmagy kämilleşdirýär. Tamamlanan ýarış halkara oýunlaryna taýýarlyk görmek möhüm tapgyrydyr.